بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مسلمان doğan şeyle soraptır. Esselamu aleyküm. Benim sualım şeyle. Menin yanımda musulman doğanlar var. Şolar köplenç haricilerin ya da ihvanlan vağızlarını dinleyerler. Men olara dinlemen adaşarsınız diýsemem, yok. Biz wagty geçenden hemen doğruduğunu bilýäris. Diňe doğrulardan alyas, ýalňyşlardan alam zok diýerler. Şolara nähil nasihat berip bolar. Men diňe ula alymlar dinläň diýen, doğanlar kan üns berenok, diňe haricilerin ya da ihwanlaryň wagtlaryny dinleýärler. Bilişimiz ýaly bidgatçylar, öwünüň özleriň bidgatçy, şu doğanlara nähil nasihat berip bolar. Aleykümselam we rahmetullahi ve berekatuh. Bilmeyen doğanlarım üçün bellap geçelin, sonra da harici diyani, radikal düşünceli cemaatler toparlar. İhvan diyani Mısır'da duran, doğal adı İhvanul Muslimin bolan bir cemaat, siyasi ve tekfiri hareket. Olaram aslında şöyle tekfircilerin, haricilerin bir görünüşleri. Çünkü näme? Baran yerlerine, yayran yerlerine olaram şu düşünceni yayra diyalar. Bu doğanlarımızın bu diyan gepi var. Biz wagty geçenden hemen doğruduğunu bilýäs, diňe doğrudan alyas, ýalňyşlardan alam zok diýen gepi musulman doğanlar gösgöni ähli sünnetin akidasyna ters vurur. Eger-de şol musulman doğanlarymyz önamdar, akidasy gowy kişilerden İslam akidasyny, ähli sünnet akidasyny öwrenen bolsadylar, bu gepi diýmezdiler. Sebebi musulman doğanlar ähli sünnet alimlerimizin kitaplarına hususan hem akide barada yazılan kitaplarda bellap geçilen mühim meselelerin biri bidgatçılar bilen gatnaşmak, olaryň wagtlaryny dinlemek, kitaplarını okumak, olara syla hormat etmek bolmaya. Şu mesele bellap geçilýär. Hem akide kitaplarymyzda diýen ýalak başul. Çünkü musulman doğanlar ol hile adamları dinlemek, ýayratmak, bidgatçılara gollagy bermek, din adından ýalňyşlaryň ýaýradylmagyna kömek etmek hasaplanýar. Beter şol kişileri terk etmekde sowap bar. Emma ol kişilere gollagy bermekde, ol kişileri dinlemekde, ýaýramagyna sebäp bolmakda günakarçylyk bar. Tapawdy ýok, ihwan bolsun, tekfirci bolsun, harici bolsun, bidgatçy sufi bolsun, Fethullahçy bolsun, Süleymançy bolsun, Habaşit bolsun, Şiğa bolsun, adı näme bolsa musulman doğanlar tapawudy ýok. Eger dinle bidgat çykaryan bolsa ya da adamlara dinin arkasy bilen ýalňyş düşünje berýän bolsa, dini ýalňyş düşündirýän bolsa, dinin üstü bilen adamlar mysal üçin siýasata çekýän bolsa, dinin üstü bilen haricilerin, tekfircilerin edişi ýalakka hökümetlere, musulman hökümdarlara garşy insanlar kuş berýän bolsa, bu şuna menzeş, dinin adı bilen bidgat çıkarıp ýalňyş düşünje berýän bolsa insanlara, adı näme bolsa bolsun, ol kişileri dinlemek bolmaya. Beter olary dinleyen kişileri äga etmeli, olaryň azgynlyklaryny halka açıklamaly, we dine ters gelýän ýerlerini halka tanıtmaly, serasap bolun, dinlemäň diýmeli. Çünkü musulman doğanlar bu hili dini ýoýýan adamlardan äga etmek, halka bulary tanıtmak, ýagşylygy buyurup ýamanlykdan gaýtarmaklaryň bir görnüşi. Misal üçin arak içýäne arak içme diýär, çilim çekme diýär. Bir namaz bolsa näme? Namazyny başla diýär. Ýagny ýamanlykdan gaýtarýar, ýagşylygy buyurýar. Erwet, akidasy bozuk, bidgatçylary dinlemäň diýip äga etmek hem musulman doğanlar ýamanlykdan gaýtarmaklaryň we ýagşylygy buyurmaklaryň bir görnüşi. Käbir kişiler şeýle diýär, haçan biz şu bidgatçy wagtçylardan, bidgatçy ahun pirlerden, ýasama welilerden, ýasama soplardan äga edemizde, olaryň ýalňyşlyklaryny açyklamazda, käbir doğanlarymyz diýär, olaryň gıýbaty bolmaýarmy diýär, olaryň kemini aýbyny açdygymyz bolmaýarmy diýär. Iki zady bulaşdyrýarlar. Gıýbat musulman doğanlar öz ugruna gelip bir musulman ýalňyşlyk goýberse, ýa şonda bir kem zat bolsa, şoň arkasyndan geplemek gıýbat bolýar. Emma dinin adından adamlar azırıp bören, dinin adından adamlara ýalňyş zatlar öwredip bören kişiler halka tanıtmaklyk gıýbat hasaplanmaýar. Beter olar tanıtmaklyk hökman. Olan hakyky ýüzüni halka görkezmeklik, hakyky ýalňyşlyklaryny halka tanıtmaklyk hökmandyr we bu gıýbat hasaplanmaýar.
Misal üçün bir Luqman bolsa, halka bejerge diýenlip, halka ýalňyş derman däri berip ýören bolsa, halkyň saglygyna ziýan berýän bolsa, sen hem şonu bilip ýaşyrsaň, sen hem şoň bilen deň derejede günahkar, jinaýetçi. Çünki näme halkyň saglygyna ziýan bermekligine sen hem göz ýumdyň, şonu basyrdyň. Ya olmasa başga bir misal mektepde bir muallim okuwçylara ýalňyşlada öwredýän bolsa, başga ideologiýalar öwredýän bolsa, ters düşünje berýän bolsa, sen hem şonu bilýän bolsaň, ay borla ýoksaýda arasynda gowy adam öwredýär diýip şonu üstüni basyrsaň, ýaşyrsaň, sen hem şoňla deň derejede jinaýetçi. Akly bar adam şunu orta çykarar. Diýer näme? Ene muallimçiligiň arkasyndan bukulyp halka ýalňyşlada öwredýär. Ene lukmançylygyň arkasyndan bukulyp halkyň saglygyna ziýan berýär diýip şol kişini tanadylýar. Şol kişiden äge edilýär. Dini meselede şeýle musulman doganlar. Eger bir kişi ady ahun bolsun, pir bolsun, öwliýa bolsun, şeýh bolsun, işan bolsun, tapawudy ýok. Diniň arkasy bilen bidgat çykarýan bolsa, diniň adyny ullan. Diniň adyny ullan adamlar siýasata çekýän bolsa, diniň adyny ullan ihwan harjiler ýalakka hökümetlere kuşgurýan bolsa, o şoňa beňdeş ýalňyş düşünjeler orta atýan bolsa, şoňa çagyrýan bolsa, ol kişileri halka tanıtmaly, olardan äge etmelidir. Bu meselede alimlerimizin aýdan sözlerine seyretsek, musulman doganlar Muhammed bin Sirin rahimehullah diýär: "Inne hadzal ilme dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Bu ilim diýär, dindir diýär. Yani onuň wagtyny dinleýän, bunyň kitabyny okuyan, din barada maglumat alýan, ya internetden ya tanaýandan ya tanamaýandan ya mesjitde hutbede bir ýerde dinleýän, yani din barada ilim öwrenmäge çalışýan. Diýär ki sen şol öwrenýän iliming şu seniň diniň diýär. Kimden din alýanyňa seret, kimden dinini öwrenýäniňe seret diýär. Her ýetenden din öwrenilmeýär. Her sellel sakallydan, ady pir sopydan ýawrlatdan çykyp adyna ay şeyh plan arasynda okapdyr dini bilen izine düşüp gidilmeýär. Her diýenne kulak asylmaýar. Musulmanlygyny seredilýär, akidasine hilag adam insanlara dini dogry öwredýärmi? Bolup biler, ilim okandyr, arapça da bilýändir, Kur'any bilýändir, emma insanlara ýalňyş öwredýär. Şoň üçin näme? Dini meselede musulman doganlar birinin şahsiyetine yapışmalı değil, gowadyp şol kişini gözlemeli, dinleyecek adamyny tanamaly, ondan soň dinlemeli, ilminden peýdalanmaly. Abdullah bin Abbas sahaba radiyallahu anh şeýle diýär: "La tujalis ahlal ahwa fa inna mujalasatahum mamradatun lil qalb." Ahli hawa bilen, bidgatçylar bilen oturma, çünkü olar bilen oturmak kalby hassa eder diýär. O ýanyna baryp otursaň, wagtlaryny dinleseň, sana dogry adam gurrun berer, ýalňyş adam gurrun berer, ahir sen düşünjeň nähilek bolar, hak bilen batyly aýryp bilmersiň. Hak bilen batyly aýryp bilmersiň, kalbyň hassa eder diýeni şol. Sen ýoşadan özüň hem şondan näme buyurslap, şolaň arasyna goşulyp gidersiň. Sufyan es-Sawri rahimehullah diýär: "Men asgha sam'ahu ila sahibi bid'atin wa huwa ya'lam annahu sahibi bid'ah, nuzi'at minhu al-isma ve wukila ila nefsi." Kim bid'atçylygyny bilip durup bir bid'atçyny dinlese, ondan Allah Taala goragy gider we öz nefsine tapşyrlar diýär. İmam Malik rahimehullah diýär: "La tunkihu ahlal bid'i ve la yunkahu ilayhim ve la yusallim alayhim." Bid'atçylardan ne qyýyz alynır, ne qyýyz berilir, olara salamyn berilmez diýär. Ina dogry ýerine alaýatsa, aw ýalňyş ýerini bilýäs diýen musulman doganlar şu gepleri şu selef-i salihiniň, ilki nesil musulmanlaryň, ulu ahli sünnet imamlaryň sözlerine kulak assynlar. Ahli sünnet imamlary bid'atçylaryň akidesi bozuk insanlara salam bermeliler diýipdir. Yüzüne seretmeliler diýipdir. Sen onu gidip wagtyny dinleýän. Abdullah bin Mubarak diýär rahmehullah: "Allahumma la tej'al li sahibi bid'atin indi yeden feyuhibbuhu qalbi." Diýär: "Ya Allah, dilege diýär Abdullah bin Mubarak. Ya Allah, bid'atçynyň maňa gowluk etmegine pursat berme. Şol sebäpli kalbym onu gowy göräýmesin diýär." Yani serede musulman doganlar, nähilek bid'atçylar meselesinde ehli sünnet imamlar berk tutturlar. Yani Abdullah bin Mubarak ýalak öwliya, ulu takwa adam imamlygyna, alimlygyna ümmet tarapyndan bir agzdan kabul edilen alim näme diýär?
Maňa dünýäwi taýdanam şu gowluk etmesin, birden kalbym şonu söýäýmesin diýip näme? Özünden arqyn bolup bilen ok. Biz ýalak, oňalak, muňalak günümizde bizim halymyz nähile musulmanlar biz näde diýip bileriz. Aýky dogry ýerine alýan ýalgyş ýerine alamyz ok näde diýip bileriz. Şol imamlar özlerinden näme? Özüni şol bid'atçylardan gorapdyrlar. İmam Begawi rahimehullah diýär: "Qad maza sahabatu wat-tabi'un we atba'uhum we ulama'us-sunnah ala mu'adati ahli'l bid'i we muhajiratihim." Bid'atçylara düşman bolmak we olar bilen ara gatnaşygy kesmegi sahabalar, tabi'inler we atba'at tabi'inler, ahli sünnet alimler bir agzdan kabul etdiler diýär. İbn Kudame rahimehullah diýär: "Kana es-selef ينحون عن مجالسة أهل البدع والنظر في كتبهم والاستماع لكلامهم." سلف الصالحين دي ابن قدامة. سلف الصالحين كم صحابة تابعين أتباع تابعين. سلف الصالحين يعني الكنجنة المسلمان نر بدغتشلر بلن oturmagy we olaryň kitaplarına göz aýlamagy, olary dinlemek diye qadağan ederdiler diye. Bu arada musulman doganlar selef-i salihinin we alimleriň sözü gatken hemmesini ýeke sanasak daňa çynny sana otursagam wagt ýetmeýär. Şonuň üçin şu meselede dikkatli bolmaly. Gynansaňam käbir musulman doganlarymyz soragda diýişi alaqy gowşaklyk görkezýärler. Käbir doganlarymyz diýär ýaşaýan ýerimde aqidasy dürüst molla ahun ýok, ýa-ni bid'atçylar baş olardan gidip Qur'an öwrensem bolýarmy diýär, bolmaýar musulman doganlar. Bid'atçy salam bermek bolanok diýär ulamalarymyzyň sözüni aýtdyk nädip sen onu gidip Qur'an öwrenjek. Bir dersin, iki dersin soň ahir şoň aýdýan zatlaryny sen öwrenşip başlaýan soň içime şüphe atýar. Şeý diýip näme biz onu düşürüp senin düşünjäňi bozup bilýärler. Şoň üçin musulman doganlar gaty möhüm meseledir. Awa dikkat edelim. Bid'atçylardan, dini ýalňyş düşünýän kişilerden uzak duralyň, edelim. Alhamdulillahi rabbil alamin.